Alo. Uga. Kudramalla Prişagel bir gurlaşma zadymyz bar. Gaç seriozmy? Reska adamda. Ben seni bugün beýle gyssaly çağıranyň sebäbi kommentarda dost paýlap ýören tapdym. Kim eken o? Yer dayan. Ştaýda aşagda otur. Şoň üçin çağırdym. Baralym ýanyna. Yer. Ýören. Nere o dur o? Ne sana da dur. Ne du, diye ne du. Gel bäri. Dost paýlasyň gelýärmi? Özüňde kendi oğlum. Benim şu söz diyecektim de o. Ne için adamı? Indi paýlama ýaly. Alama gowjak. Kasofka devletler. Indi ýazyp görseňler dost. Mamacan soktun meni depterden çaldım seni Mamacan gallır meni delirep düzüm şunu Arkasyny aýdyndy, hiç wagt çykamak diýen ýyzar. Ýigrimçine giýje aýnadan sywdaýla çykyp betir diýenmi? Kardeşim bir ýürege derek daş durýarmy sizde ya bir elinize ýara çykdym like basmak bolmaýam ya videony dol gördüňiz garaňyz gapylýamak. Näme bolýar bu düşünmedimle gitdiler bir. Bu TikTok platformasynyň soňuna ýeten ýok kardeşim. Bir-biriň gollamaly like basyp kommentar ýap, repost edip. Hany bir şu videoňyň bir rezultatyny görelim kardeşim. Dostlar emmeceğine de salam gıdan şekerinden. Ne bugün netiveden bayram namadı. Bilen bayram namazına geldik. Dostlarımız bilen. Ne sizedir Polşa'nın gıdan şekerine bayram namazı nirede nehilik geçirilen şuratlar vardı. Küçücük video edecek. Şuratta görkecek dostlar. Ne dostlar küçücük meçhiydi var. Polisiyalar yolu iki tarafım. Polisiya tarafından yollar yapılıp gorulýar ve cemaat şehir tutayda bayram namazına. Ya Habibi ya Muhammed ya Nabi selam aleyke ya Resul selam aleyke. Ananır adamlar, ananır o beytmede. İyilim söýülsene, jahil perpeti, maşina perpeti, market perpeti. Tenem birda çık ette ananayn namen. O giýjegini ýatbylamak diýenim bilen söýüp bolmaýar oğlum. Näde ananayn men? Onu mara ýatbylmaýan bolsaň bergen kendir, şondan ýatbylamak sen. Bah. Onç rapperler korona zat diýe. Sen näme diýen? Kimde dur korona? Ay rapperler, oglanlar. Indi bolledin o şu korona, kara level urulmadylar. Bolledin o korona gerekmi? Ele rapperler. Men ýatagymda dur koronalar. Ele korona. Ele bolledin o no korona, kara level urulmadylar. Gülmekden neşmekden ayırmasın oğlanlar sağlığa sağ olsun. Näme batça boykot boykotam näme düýden nokta bir gatçyp gördüňiz da Yo men döwran bilen men boykotum men iýdemede ben özümden awar tutulan sen ne awar tutulan TikTok ýüzek konuşmakçy aýka tuýlamy akkauntda köpel urady. Men adime sen orijinalyny anlaýam, başga hiç kim anlamaz. men 2 tane account bar. Bir accountymda öz suratym dur.
Biliyor musun? Aw. Bir account'umda da koyun el fasıldır onu. Bollanma. Şol iki account men ki. O öyle men adım account açılıp gidip betiyor, açılıp gidip betiyor. Men eyle account'dan gitsin, tanama koydum la. Menem yüreğime düşýärler o gonşmalçy men tanamadım diýip biçkam dol sen galypandan men şun orijinaldan görköz bile suratynda Ya orijinal man bir yerine öz suratım dur bir yerine de koyun el fasıldır onu. Bak yapacağım şodur boyka. Ama işin düzgünlük. Yani benim dövran bilen ne man elbet çıkıyor bunlar. Bilen gat eri ödädäl Olsun da var, kişirak hareket taw Attan hem yuvasır, atsa po attan da attan yıkıp bir yerine dövdük. Ama on sen yaptırtma şu adam ağır durelenme Ayva, ya. Kemal! Oh! Yeni bir çoğut yırsın mayın. Karoçe, men yatmana öttüm. İzime ayırarsın. Vay. Gel lan Mary. Ne mi? Birinci bilen kim öýde keley? İkinci bilen men erkek. Näme o? Most öýüşlerden men edeýin. Näder iyi biçip bolan, özüň aýyrarsın. İzaranyň padýat ýuwarsyň. Soňam tuvalet baňa geçiber. Düşündüňmi? Histat diýmeýän wapşe bolup barýanlar. Bir gün bir sana şey diyelim oğlum, ne olardı? Ölmeden aklınız var. Ola yaprak getir kolova yalanı, teplem otir yalanışını. Boranno. Mena yürüdüm. Sağ ol. Dur. Yani hiç kaçan yadından çıkarma. Sen gelende doğulmadım. Sen gidende ölür ya. Don yürek, beni ağlamak ne gerek? Sen için ömrümü yaktın bana terek. Don yürek, beni ağlamak ne? Selamünaleyküm edilişler belayalca kepleşigimizde bombalayanski TikTok haberleri. Ýazaýlary gelip howanyň üýtgemegi bilen adamlaryň kellesem üýtgäp başlady. Öňkü döwrüň dälileri däldirep çöle çykýarlar eken, häzirki döwrüň dälileri TikTok'a çykýar. Gardaş döwür üýtgedi diýip kelläň üýtgetmeler, stiliň üýtgetmeli. Stiline bombalak goýberýän firmalar. Siz hem ýazyň trend eşiklerini giýmek isleseňiz, Aşgabat köşi taslama köçü 20-nji dom Pola magazini bilen habarlaşyp bilersiňiz. Krassavçik bolup hemme janşkalaryň size terekmesini isleýäňizmi? Plany bombala başlaýdyrsyň gelýärmi? Gardaş hökmen habarlaş. Örren amatly bahadan kaçtwa diýip şuňa diýäýsin. Karakteriň bolmasa-da giýenişiň kaçtwasy bolsyn dogry dämi? Mert boluň, reklama edemde like basyp erkek boluň, kirli jorap ýaly diktoryň. Daway.